Ýeke görüp merde sütem eýleme, Ýa alar, ýa öler merdana begler, Öýlemanym gel, ýaňra bagyryp Awlalar ýele, he-he-he-heý, men gurdy gördüm, ýa-ha-har ýerinden turdy gördüm. Men aglaman kim aglasyn, ýa-ha-har aýrylan ýurdy gördüm. Eý, haraý, haraýa begler, kerwen saraýa begler, ýa-ha-har ýolunda iki gözüm galdy, garaýa begler. Aý, ýana, ýana kül boldum, bir ebrehe gul boldum, Garga dilin bilmedim, wah, okydym, bilbil boldum. Hem merde baram, merde bar, mertler göçen ýurda bar, Dok diýip tilkä barandan ajam bolsa gurda bar. Hem salpy gulak sary geçi, ekin guzlasa üç bolar, Tagşam bilen köp aýdyberse dessan wagty, her hiç Armanda bolmaň, gözüňiz tapyň golaýragyny. Gadym. Soň Garybyň mal bakşy-da. Gadymda. Garybyň mal bakşyny bilýän. Garyby goýsaňyz baýrakdan tutsaň. Baý ady Garyp. Ha, adym Anna diýýän ýok, goýdy köp diýseň. Bolýa başla. Al oň bol. Aýaglan. Näme haýyr ýagşy habar kimdenem Garyp jandan al. Garyp jan Senem jan ýaryndan aýra düşenine bir topar mahal bolan eken. Günlerde bir gün Senem janyň yşky ýada gelip Garyp janyň ýüregini urup, bir ýerde oturyp-turup takat tapyp bilmän, gelip enesinden rugsat sorady, Ene maňa rugsat bergil, men Senem jan ýarym bir görüp gaýtmasam bolmandy meňki. Äý, oglum, öňki wagtlaryň, öňki zamanlaň ötendir, sen asyl gitme, gitseň paşa deriňe saman çykyr oglum seniň diýdi. Äý, çolan ýaňsa diýenem bolan ömür Senem jan ýarym görüp gaýtmasam bolmaz diýip çykyp ýöriberdi. Han oglum, jan oglum, ozaly aýdanymy etseň gitme, emma aýdanymy etmän gidiberjek bolsaň ýüzi-gözüň üýtgedip, tüýsüňi üýtgedip git oglum diýdi. Bolýa diýägede meýdana çykdy. Gapylarynda bir emiş-geçileri bardy, derrew damagly çalagada derden çykaryp, garnyny oky ýere silkigede ýaňky garny kellesine geýärdi. Garyp jan. Uly garny. Ine, ine bärsinden gözleseň, bir, bir kel oglan bolup dur-da. Egnine köne jinne geýip, ýüzi-gözüne gara çalyşdyryp, eline-de bir uzyn taýak alyp, goltugyna-da bir kädi gysyp. Nirdegiň Senem janyň çar bag diýip ýola-bana bolup gidiberdi. Nägehan munuň bir naçar siňlisi bardy. Ylgap enesiniň ýanyna gelip, Eý, ene jan, ýaňy öýümizden bir tüýsi bozuk galanlar çykyp gitdi, kim aýdy ol? Aý, gowy gyzym, sen tanamasaň tanyman ýörsüň. Şol Garyp jan agaň şo Senem jan diýip ýurtdan çykyp gidip barýar-ow diýdi. Äý, ýüwrüp-ýortup Garyp janyň agasynyň yzyndan ýetip, synyndan ýabşyp, Gözüň açyklygynda meni birewge tabşyrman nirä barýaň? Aga jan, kaýga bararsyň sen diýip şu ýerde bäşterme diýdi Para-para, bagrym oldy para-para, ýüregime saldyň ýary. Güljemaly bar agladyp agajan haýran bararsan, Jan aga nirä bararsan. Berekella sag bol. Nägä bu dogany sözüň soňlandan Garypjan aýtdy, Äý doganym, eger men şu gidişimden sag-aman yzyma aýlanyp gelinçäm sylasaň-a otur, sylamasaňam kime barsaň şoňa bar, alnyň bagtyň açyk bolsun diýip taýagyny süýräp, syny silkip ýöriberdi. Garypjan az ýörüp, köp ýörüp, birnişe wagt ýol ýörüp şol barşyna Senem janyň bar çarwagyň bir gaşyna diýip belady. Bar çarwagyň daşyndan aýlandy, dolandy, aýlandy, dolandy, emma muňa girere deşik tapmady. Görse bir suwa tüýs tokurtga bar eken, kellesini sokdy, ikegini ötmedi. Bir ýanyna öwragada ikaýagyny sokdy, gurugy ýogyrakdan but etmedi. Beýdip azaba galyp ýörenden bu bagyň içinde senem jan ýarym bar bolsa, sesimden, üýnümden, towşumdan, Tanyp alnym men diýip, Inip geldim bag seýrine Galam garşy şemal ýarym Şemal ýarym baglar Eýlenip geleý gülleriň seýrine Ne bagdy o ne baglar Galam garşy şemal ýar. Säher wagty bilbil ötdi. Ýar aşyk garyp ýolun tutdy ne bagdy diýen. Ne bagdy hany. Her ýene ýedi gelew ýyldan ýaşyň, Her ýene ýedi ýar ýar ýyldan ýaşyň, Ýigrimä şan ýeter ýarym, Galam ýaşly eý kemal ýarym. Aý, sag bol oglum. Näge? Garypjan bu sözüni aýtsa-da aýtdy welin birneme gorkubrak, çekinibräk aýtdy. Bir sesimiň, owazymyň ýetdiginden gygyryp durun, birden bir nämähremler eşdagada baryp paşşa ýamanlasa men nalaç edeýin. Gel ondan bir gizliräk, bukurak ýer tapaga-da, gaýym bukulyp ýataýyn, görünmän Senemjanyň özi gelip tapyp alynça gozganmaýyn diýip, bir ýanyna gözledeý, gözlese näme, köne kesekli karabahanalyk bäş-alty sany ulakan kesegiň arasyna giräge görünmän ýatyberdi. Şadül diýen ýerden Şa Apbas patyşa gyzy Senemjana bag ekip berip, serhowuz gazyp berip, köşk salyp. Senemjan bir ýerde mes bolup gezibersin. Munuň bagynyň bir bagbany bardy, adyna Hoja bagban diýip at berdiler. Hoja bagban 60-70 ýaşa golaý golaýlap barandy, özüniňem bagdan başga bilýän zadam ýokdy. Munuň bir kempiri bardy, bulam yzbasyrragy bardy. Günlerde bir gün Hoja bogan bagyň içinde gezip ýören wagtynda, Gulagyna bir ýakymly towşan eşidildi, Alla janyň bu nämäň owazy-ha, bu nämäň sesi-ha? Ýa bu ýerden döw peri jyn arwah eýläp ýörmüka? Ýa gaýry birew baga girip gyryp-gyrjaşdyryp ýörmüka? Ýa kerileň birde ýarymy, kerileň birde ýarymy şu biziň gyjakçy ýaly ýaşajyk owadan oglan tabaga-da bagyň içinde ýuwuşyp ýörmüka? Aý, munuň deregini tapmasam bolmaz. Muny Selimjan duýagasa, meň-ä öňi bilen derime saman taraý bu oturanlaram idil etmese gerek diýdi. Aý, bu kowmuş aýdýar. Munuň deregini tapmasam bolmaz diýip, hälki, hälki towşuň çykan ýerinden çarbardan boýnuny sozup, esewan etse, ine, siňek bilen garnalar asman uçýar, ýere gonýar, gu-gu-gu-gu-gu-gu, tap ýeriň ýüzüni alyp dur-da. Garypjanyň kellesine degen garnynyň ysyna gelip duran siňek bilen garnalar ekenmi? Janym, gadymkylardan eşidýärdim, kyýamat ahyr golaýlasa öňi bilen ýeriň ýüzüni siňek bilen garnalar aljakmyş diýip eşidýärdim, şu ýerden bir deşik açyldy omuň. Munuň deregini tapmasam bolmaz diýip, çarbardan towsup aşagada kelekleň üsti bilen ony ondan muny munda agdar-düňder edip gaýdyberdi ýaňky. Şol gelşine hälki her kelekleň arasyndan iki sany göz ýalpyldap durda. Goja bagban gorkusyna haýdaýy eline kelle ýaly kesek alyp, Ynsan bolsaň özüňi bildir, jynsam bolsaň özüňi bildir, bolmasa al gitdiň diýip urýar haýbaty, emma ýerinden turup dogragada öýünde bärde durjak däl biçäre. A Garypjanam laňňa kellesini galdyrdy, ata barara ýer ýok, batara göl ýok. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz boljak bolup ýörün men ata diýdi. Eýsem bolsa, eýsem bolsa sen, sen maňa ogul balam bolarmyň eýsem, wah, ata sen tanamasaň tanyman dursuň, ýogsa öz ogluň näme diýip, alkymlar adyna girip barýa muňa. Han oglum, jan oglum, oglumam bolsaň entek aňyrrak dur, han oglum, seň hiliň gelmeýä jan oglum diýdi. Pygamber sünneti iki adam bilen ýar jora bolsaň öňinçä adyny sora diýenler, seň bu owadanja, bu gelşiklije ýüzüňe adyňa kim diýerler oglum diýdi. Ata çyn adymy aýdaýyn ýa bäräkdäki adymy aýdaýyn, wah garry adama çyn adyny aýdarlar-da. Çyn adymy aýtsam-a hyýaly kel, äý ýak munyňdan at bolmaz seniň diýdi. Ata 40 ýigit bilen gürrüň ýaranym, hyýalym tutan wagtynda dökan saçan ederdim, hyýalym tutmadyk wagty birine-de duz dadyrmazdym, ata hyýal lazym şondan galyp ölmegiň. Oglum çyn adyňy aýtsana, Çyn adymy aýtsam-a Dumanly kel, äý bu-ýa öňküňçe-de bolmaz diýdi. Ata nirä barsam, Dumanyňy, seňeňi, gannaňy al-da ýör diýip kowýarlar. Dumanly adym şondan galyp ýör. Seň eneň-ataň bolupmydy seň? Äý bolupdy bir mahal. Eýse eneň-ataň goýan adyny aýt! Enem-atamyň goýan adyny aýtsam-a Gutly kel, pa, pa! Gutly bola görsün, gutly bola görsün, ýa ara çykar, ýa jöwher diýip golundan tutdy, aldy ýöriberdi muny. Gutly kel. Oňa. Indi habar Hoja bagbanyň kempirinden al. Hoja bagbanyň kempirem Allatagala aýdanmyş, giç goýsam goýaryn, boş goýmaryn diýenmiş. Ýaşymyzyň soňunda bize-de bir perzent bolmazmyka diýip öwlüýä goýman, ýylgyn goýman günde üç-dört sapar aýlanyp geler durar ekenmi. Gündiz öwlüýä, gije Hoja bagbany çukalap diýip ýatyrmaz eken. Hoja bagbanam kempiriň dürtgüsinden bizar bolar ekenmiş. Näge günlerde bir gün Şol aýlanýanja ýerlerine aýrany iýip gelip şu günem gelse şu aksakgaldan bir zat bolmazmyka diýip tamakinçilik bilen çatman bilen ýüzüne çykyp Hoja bagbanyň gelen ýoluny gözläp oturyberdi. Aý oňa çenli köçäň başyndan bir aksakgal ýumruk ýaly oglanyň elinden tutup süýräp alyp gelýä. Kimka diýip gözleýä emma garry kempir daşdan gözi görýär. Gelýän ýerinde Hoja bagbanyňam gözi kempire düşädi, Gel şu kempire ogul bala alyp geleýin-de duýduraýaýyn-da şuňa diýip, duran jaýynda gygyrdy-ow. Kempir! Haý, kempir, men saňa ogul bala getirendirin! Pa, pa! Kempir şundan Hoja bagbanyň öňünden ylgady gaýdyberdi, Gel, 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 gel! Kempir ýetmäge howlugýar-da. Al, Hoja bagban, alyp gelýän ogluň ady kim ady? Ada Gutly jan, pah, pah, gutly bolup görsün, gutly bolup görsün. Ýa ala çykar, ýa jöwher. diýip ýakasyndan salyp eteginden çykardy, eteginden salyp ýakasyndan çykardy. Ine ikisi şu ýerde aňsatjak ýerden ogul balary bol oturyberdiler. Hoja bobanyň Senem jandan alýan gonagynyň özi on agyr mäş, on agyr jöwen bilen ikindi ýalyrak, iki garra ýetme ýykylmarak bir nahar bolýan eken. A Gutly kel gelensoň özüňe belli ýaş oglan iýjek, içjek, kömekleşen kişi bolup içýe, duzuny adam bolup içýe, oduny ýakşam bolup içýe, ogryn çaý içýe, tabakdaş bolan bolup içýe. Garaz ýaňky nahardan iki garrym dörtden bir, bäşden birem edenakda. Ýoluny tapýa-da. Müň etseňem Hoja bagban erkek adam kän bildirenak. Emma günlerde bir gün kempir biçäräň gözleri içine çöküp, guşagy kandylyna düşüp tentik ýykylmaga aýlanşdy biçäre naharyny alybilmän. Aram bilen Hoja bagbanyň ýanyna gelip, Eý Hoja bagban, seniň kerep doly gallaň ýok, digir doly dünýäň ýok seniň. Beýdip garnymyz aç perzentli bolandan garnymyz dok biperzent ötenimiz ýagşy eken. Nirden äkelen bolsaň aç çüregem getiren jaýyňa diý. Ýa öňüne bir bäş-alty sany mal ýygnap berseň, her bazar aralygynda garlyja çorba içerdik. Güýzde galjaň bilen bähbidimiz-ä Hoja bagban diýip, Her kempir sen bähbidiňi ýaňy bilip ýörmüň-ä. Bir towar pukaraň malyny munuň öňüne ýygnap berseň, ýarynyň deregini tapman, ýaryny batgada batyryp, ýaryny bagyr gurt edip, gel, gel, men ýaşymyň soňunda bir towar adamlar bilen gykylyklaş geleýin indi men diýdi. Al, Hoja bagban, sen, sen şu wagta çenli meň aýdanymdan zelel gördüňmi? Ýa zelel göremak, ony sen meni-de, meň aýdanymy ediber onda sen diýdi. Gel, bolýar. Ýakyrak Erdiş könäň bazary ýaly bazar bar eken, urdy jary. Hoja babanyň padugan çobany bar, kimde-kim malyny bakdyrjak bolsa getiribersin diýip, pah, pah. Gala ýer özüňe belli şu malyny bakylman ýören adam ýaman köp eken. Gala ýer bolsa Al bakyp ber diýip äkelip berýärler, onam näçe sany mal bolardy bi. Al oglum sen şulary bakyp geliber han oglum bolýa ata diýägede mallaram öňüne salyp, her taýagynam eline alyp sürdi ýöriberdi. Ol mahallar Senemjanyň bag çarbagynyň bir gapdalynda şal ekilen eken. Şal atynyň gapdalynda gadym aksakgallar bilýär ony gadymdan galan bir köne tam bar eken, gadym köne tam. Ýüz ýyl boldy oňa. Adam bilen mallary sürüp getirişine şu köne tama gabap agzyna-da kese görüp. Özüniňem birem bil taşlamakdan başga işi ýok, Senemjan ýaryma haçan duşup bolarka diýip. Sygyrlaň aç bolany bilen, dok bolany bilen-ä düýbi işi ýok. Äý, günem gyzyp gidýä, köne diwaryň arasynda duran arketek bolýa-da. Arylar çozuşyp gelip, sygyr janawerleri çokýa, sygyrlar aryň awusyna çydaman biri-birine süýkene, süýkene tozan ýyldyzyň bäri ýanyndan gaýdýa. Biri-birine süýkene, süýkene üç günde ala tüý bolar janawerler. Her ikindini aralap öýüne gaýtjak wagtynda ýaňky örüp goýan kereklerini taýagy bilen dürtüp goýberýär. Aý güni bilen yssa çydabilmän duran sygyrlar, aryň awusyna çydabilmän duran sygyrlar şu gelşine şalyň zeýtunydan içi bilen içip garny arkasyna aýlanyp gidýär ajele. Zordan ýörüp ýatagyna gelýär. Bir owuçda bäş-alty gün geçdi. Bu bakylýan mallaryň içinde dörtde-bäşde sagryýan sygyrlaram bardy. Zenanlar gelip sygyrlary çekerak görýär, sygyrlardan gan çyksa çykýar, emma süýt çykanak. Hoja bagbanyň üstüne gelip, Eý, hoja bagban, ylaýa seň özüň-de gura, paduwanyňam gura, üstesine kempiriňem gurasyn seň diýdi. O nämiş-ä? Seň padaňa goşalyňy bäri sygyrlardan süýt çykan aga diýdi. Hä, akylsyz zaýyplar, sygyr semrese süýdüni çöker diýip eşitmänmidiňiz siz? Sygryňyz semrändir siziň. Halklaryň sygyrlary tüýüni ýalap bilenok, siziňki üç günde ala tüý bolardy hala diýdi. Şular ýaly mal bakyjy oglan, şular ýaly pada bakyjy oglan hergiz alsa, eliňize düşen däldir diýip bazarýa duran jaýynda. Bäh. Aý günde-günaşa üstüne gelnip duransoň Hoja bagbanam çydabilmedi. Gutjan ogluny ýanyna çagyryp, Al Gutlujan oglum, mallary bakjak bolsaň-a çynyň edip bak oglum. Bakmaýjagam bolsaň, onda aýt men başga gamyny iýjek oglum. Bu ýaşdan soň men indi bir towar heleýleň gepini eşitmekden ejiz gelýän indi oglum men diýdi. Şu günde iş bilen, dert bilen seň ýanyňa baryp mallary nähili bakyp Ýöregiňem görüp gaýdyp durmaga elimem degip duran-a gaýtmaň. Ata sen şu günde eliňem bir işe degirip durýan adam däl, ýogsa-da näme edýäň aý sen şu günde? Ä näme edende näme işiň bar ýumruk ýaly halyňa? Aýýam soradym-da, al soran bolsaň men aýdaýyn, men günde Senem jana dokuz jüp çemen baglap eltip berýän diýdi. Pa, pa. Onsoň Senem jan saňa näme berýär ata? Aý oglum şu içip oturanjak durmuşlyja ýarmaň, wagt hoşçulygyna dogry gelseň birde ýarym teňňe tyllala joşaýy oho. Ata talasyna ýaman zor eken, menem bar eltseň, güli görkezip. teňňe tyllam köpräk bermem bu hata. Hert şoňa-da düşüp aldy. Eý, oglum, men seni baga deltibilmen, güli-de görkezibilmen. Seniň baglan çemeniňden çemen boldumy, onuň ysgan senemden senem boldumy? Gel, göni meýdana geç, seň yzyňdan atyl köýme gülle diýdi. Gel, bolýa-da onda. Ertesi azan bilen guşlar çirleşmänkä, Garyp jan mallary öňe salyp sürüp, öňküje gabenje ýerine, öwrenen gaben ýerine eltip mallary gabap, Bagyň bir gädiginden içeri girdi gaýdyberdi. Ak gül, gyzyl gül, gaýry nagyş güllerden tiri jygaly çemen diýen bir çemen baglap, ýaryna salamnama gönderip, gulak salyp al, eşit meniň arzymy. Günbe-günden beter boldum derdiňden, Nala çekdim pyrakyňdan, hejriňden galar ýyglap öten boldum derdiňden ýitdim. Ýar eýledi, gulak salyp eşit ýar eý, meniň arzymy, arzymy eý, arzymy, arzymy eý. Günbe-günden beter ýar eý, boldum derdiňden, derdiňden eý, seniň derdiňden. Nälet çekdim pyrakyňdan, hijriňden, hijriňden eý, Ağlar ýyglap öten boldum derdiňden, ah. Ah, mähnetli baglary hyzmat edermen, etermen eý, indi ýetermen, ýetermen. Maksadyma bilmen ýary, haçan ýetermen, ýetermen eý, ýeter, ýetermen. Bu dert bilen başym alyp gidermen, gidermen eý, özge watan tutýan boldum derdiňden. Her galam bilen nama ýary, Ýazyp gönderdim, gönderdim eý, Aga gönderdim, gönderdim. Sen diýil özgeden ýary, Ýüzüm dönderdim, dönderdim eý, Aga dönderdim. Ýalan çyragymy urup söndürdim, söndürdim eý, Biganalyk eder boldum derdiňden. Eý, garyp ediň sen goýup maňa adymy, adymy eý, aga adymy, adymy. Hep jahanda kişi ýar-ýar bilmez atymy, atymy eý, aga atymy. Senden özge kim aýdaýyn dadymy, dadymy eý, dadym saňa gel boldum berdim. Garypjan bu sözüni tamam kylyp, barmagynyň ganyndan syýa edip, gamyşdan galam edip, Ýaňky aýdan namasyny bir kagyza bitirigede jygaly çemeniň arasyna ýerleşdirip, munam Hoja bagbanyň hemişekije ýörünje sokmagynda goýdy-da ýene mallaryny bakmaga garşy gaýdyberdi. Hoja bagban azan bilen ýerinden turup, täret kylyp, namazyny okyp, kempiri bilen çaýdan çilimden mes bolup, bagyň içine gelip, Ak gül, gyzyl gül, gaýnagyş güllerden goparyp-goparyp dokuz jüp çemen baglady. Baglan çemenlerden bir legene salagada egnine göterdi, aldy gaýdyberdi. Şol gelşine, şol gelşine hälki, hälki ýerinde sokmagynda birje bir çemen ýaty iň. Bu düýnki baglanlaryndan birde ýarym gaş galap dur şu ýerde. Aşak eňilip, eline alyp gözläp gördi. Aý, görse entek munuň çygam sowulman eken-dä. Özüniň baglan. Baglan dokuz jüp çemene degjek munuň owadanlygy. Gel, näme onda bolsa, senem jana bolagasyny hadi beýleki çemenleriň arasyna goşagada munam aldy ýöriberdi. Şol barşyna ak otaga girip, Senem janyň öňünde çemenli legeniň goýagada götünjekläp garyň ýanyna gelipdir duruberdi. Senem jan, ýaňky çemenleri ýekän-ýekän eline alyp, gözläp otyrdy. Birden Garyp janyň baglan çemenine göz düşämezmi? Aý, muňa göz düşensoň, huş başyndan gidip, esli aýryp, üç sagatdan soň özüne geldi. Hoja bagban, Lepbeý Senem jan! Sen şu wagta çenli dokuzjyk çemen baglydyň. Bu gezek nämişä onuny baglap getirdiň sen diýdi. Wah, Senemjan, bizem bir eleşdirip durmasaň-a. Biz bir garran adam, çaşan adam. Kämahal dokuzsyny baglagaýys. Ras wagt hoşçulygymyza dogry gelse, onsunam baglagaýys. Bizden eleşdirmesene, Senemjan. Ýa, seň şu baglan çemenleň içinde bir çemen bar. Şuny aşygy baglamasa, jigeri dagyny baglamasa, her bir, her bir çaýçyň, aksakgalyň elinden geljek işler. Doňuňdan alyp kim baglar şuny diýdi. Hä, Senem jan, kime ýorsaň şoňa ýor, şu bagyň içinde ýogsa menden başga erkek torgaý barmy? Özüm bagladym diýip, öküräkçi bolup ýanyna basdy duruberdi. Özüň baglan bolsaň gaýtaldan onda şuny çözüp baglap ber onda diýdi. Baý-bow, Senem jan, häzir seň bilen bir kagyz gepleşip durarym, az gepleseň çussuň galýar, çussuň diýdi. Bir ene meýdana çykyp baglap gel-aý, görse boljak dükan däl-da. Al, Men saňa şu hili çemenden ertir iki dokuzjyk çemen baglap äkelip bereýin men diýdi. Ertire çenli iki dokuzjyk çemen baglap äkelmeseň kempir bilen ikiňem derwezeden asyn emma diýdi. Hoja bagban humar tutduran ýaly kellesini aşak basdy gaýdyberdi. Näme şu ýerde Senemjan ýaňky çemeni şol eline alyp gözläp oturyşyna görse arasynda bir gaby bar. Muny eline alagada gözüne tutup okyp görse pa pa pa. Garypjanyň ýazyp goýberen salamnama haty-da baý-bow bahar bolup giden ekeni güller açylyp giden eken. Bahar boldy gül açyldy meniň gülüm açylmazmy diýip şu ýerde bäslendi. Hep bilbiliň gany seçildi, meniň ganym seçilmezmi? Ýar baryşan ýollar galdy, Aý garybymdan habar boldy, Kerem ýollar açylmaz, eý, açylmazmy, eý, açylmazmy. Ýar baryşan ýollar galdy, Garybymdan habar boldy, Kerem ýollar açylmaz, eý, açylmaz, eý, açylmaz. Döwletliden döwlet gitdi, döwlet rakyba ýetdi. Täze ajal meýleşdi, ýene şerap içilmezmi, içilmezmi, eý, içilmezmi. Şa Senemdir, hijran ýeli, ah ýeli, eý ýeli, ah ýeli, aý ýeli ýa tehewweli. Ah, daşynda baglarynyň güli. Aý kesildi muhabbet ýoly, meniň bagtym açylmazmy, eý, açylmazmy, eý, açylmazmy. Ah, eý, eý, ah, eý, Arym janym haýdasaň, haýdasaň ýarym, haýdasaň, haýdasaň ýar. Eý! Näge bu sözüni aýtdy? Senemjan gaýgym bilen galyberdim. Indi habar kimden al Hoja bagbandan. Hoja bagban şol gelşine. Köne çatmaň içine girip, ýarym ojagyň başyna çoka düşüp, elde-de uzyn kesegini alyp gaýym maňlaýyna diräp, dişi agyrýan adam ýaly her mahal ýarym ojagyň başyna bir tüýkürdi oturyberdi. Oňa çenli kinnin ara boldy. Kempir naharyny etdi, şamyny etdi, Hoja bagban häli otyr. Kempir naharyny iýdi, şamyny iýdi, Hoja bagban häli otyr. Oňa çenli ýary gije boldy. Kempir düşegini düşedi, ýassygyny ýassady, ýorganyny taşlady. Kempiri ýatdy, goja bagban häli otyr. Ýatan ýerinde kempiriň göwnüne şeýtan gulgula salmaga ýaşdy. Bä, bu aksakgalyň ozal beýle ýagdaýy ýokdy-da munuň. Munuň naharyndan, şamyndan, düşeginden, ýassygyndan, ýorganyndan, kempirinden ökelemeli ýokdy-da munuň. Şu gün-ä bir zat bolup gelipdir şuňa. Ýa, ýaşynyň soňunda haramçylyga, biwegçilige ýüz urup ýöňka oňalman giden. Men bir ýadap ýören adam geleň etmän ýatyp galybersem, bu-da bir başga biri bilen işini bitirip gelip ýanymda ýatyp ýören bolsa men nälaç edeýin? Gel, şu wagtdan irgözinden aksakgalyň habarjygyny alaýyn-a şuň diýip ýatan ýerinde gygyrdy. Goja bagban! Hum! Kelläň agyrýamy? Ýak! Gözüň agyrýamy? Ýak! Dişiň agyrýamy? Ýak! Eýsem bolsa içiň agyrýamy? Ýak diýdi. Onda näme ertirden bäri naharyňy bileňak, şamyňy bileňak, düşegiňi bileňak, ýesdigiňi bileňak, ýorganyňy bileňak, kempiriňi bileňak sen. Ýa, ýaşyň soňunda haramçylyga, biwegçilige ýüzüp öň oňalman giden garry bidöwlet süňňüne ýugrulan aksakgal diýdi. Wah, sen bu jümleleri kimiň özleriniň özüne ýeterlikçe bar diýip aglamjyraberdi. Aýt, seniň dert diýeniň nämedir, irret diýeniň nämedir diýip köne ýorgan galdyryp turamazmy ýerinden. Al kempir saňa dogrymy aýtsam şu gün alam bilen 900 çemen baglap Senem jana alyp barýadym näge ýörenje sokmagynda birje bir çemen ýatan eken. Näme bolsa Senem jana ol agasyn diýip bagtym garalakada alamyn men muny. Munam Senem jana eltip bersem maňa şu hili çemenden iki dokuzjyk çemen baglap getirip ber diýdi. Al Kempir meňem galan ömrümde oňarjak işimden hiç ýere bolmaz muňa şükür kempir. Äý ýaş gezlen, sen maňa, sen maňa güli görkezdiňmi, çemeni görkezdiňmi? Ömrümiň, ömrümiň içinde ele pile dikmesine oňaramok men häli. Endamy halkaryň kempirleri ýaly darajyk köýnek geýdirip, ýekeje gezek kino da äkitmediň sen meni. Köýnek satmaň üçin boldumy susluk? Mine senem Meň etseňem, kempir Hoja bagbana görä akyllyrak eken. Hoja bagban, hä, geleli bäri şu gyjakçyny Gutjanyň gözüni görýäňmi, şuň gözüni görýän, alla näme beýleki oglanlaňky ýaly aýalda sen bilmänsiň diýdi. Kähurmet şuň gözüne gözüň düşende içiňden bagryňdan geçiberýär. Meger biri bagban bolsa şu şägirt Gutlyjan baglardy şuny. Sen arkaýyn ýatyber, ertir agam bilen oglumy özüm baglarys birin ony diýdi. Aý, Gutly kelem süre diýip-de, gözüni syhan deşigi ýaly edip, köne ýorganyň bir deşiginden gözläp, Ertir bagdatjak wagtyň bolýar diýip, ýer desip ýatyr. Ýorganyň aşagyny ala öwürdedi. Bize gelip ýatyrlar. Ertir obam bilen guşlar çyrlaşmanka, daň agarmanka, Gutlyjan ýerinden turup, Mallaram öňüne salyp sürdi ýöriberdi. Bir aýlanmaçda sanap görse dört-bäş sany alyp kemmiň, aýt semizliginden ýaňa ýerinden galybilmän ýatan eken janaweriler. Häliden gaýdyp, ýataga gelip bir sygryň guýrugyndan tutup, bir sygryň şahyndan tutup, Aglasaňyz höw, hä, dalgyrsaňyz höw diýen mahalynda munuň gykylygy ýatan ýerine Hoja bagbanyň gulagyny ildi. Laňňa kellesini galdyrdy, köne ýorganyň bir deşiginden inip çykardy kellesini. Bat alyp ýüwürdi, özi köne ýorgan bolansoň, ýar Hoja bagbanyň boýnuna gitdi, ýar kempiriň aýagynyň aşagyna bölünip galady. Taryň jülýän sebrindedi, bir aýlanmaçda Garypjanyň öňünden çykdy. Haw, ata, ata, bu näme bolup gelşiň-eý? Oglum, oglum, şu gün-ä meň halym kem, hä, agşam, agşam enem göwnüňe ýetmedimi seň, ata, eneň paýyda gürrüň ýok-daý, onda näme? Ol baýakaýdanyň oglum maňa 9 jüp çemen baglap bermeseň bolman dur oglum, baý-bo-ow! Ata, sen meň baýakaýdanlaryma ynanyp ýören ekeniň-ow sen, bu gülle meň yzymdan at ürkýär ata diýip, baglap bermezmiň eýsem, ata dur bäri, ine durdum, beýdip gyňral bir ýaly maňa bir laýadan üsti-başyň köýdüň sen diýip. Ýany bilen adam boý ýylgynyň ýandan içinden mal bakyp ýörün. Rehmiň inip aýagyňa bir çebegem ätmediň sen diýdi. Garnymyň doýanyna şular ýaly mal bakjak bolsam nirden tapmaýyn. Al taýagyňy, al mallaňy diýip göterdi, ökjäni Hoja bagbana mündürädi törüne. Aý, mallaryň yzynda taplaşyp ýören ýaş oglan özüňe belli gözden ýitip barýa-da. Ýetibilmejegini bilip duran jaýynda gygyrdy. Han oglum, jan oglum, şundan gitseň beren duzuma arza däldirin diýip gygyrýa-da. Aý, muňam gitjek ýeri barmy, bir meýdandan aýlanyp gel-baý, ata şu gezek aýtjak gepiň dym bilip gepledim sen diýip. Şu gezek duzy ara goşmaga gyýyp gidipdim şu habar diýdi. Ýören oglum baglap gel, hop, ata sen eşitmänmidiň meň bir adym hyýal eken diýip, wah, jan oglum, mahal geçip barýa, hyýalyň nä wagt tutýa oglum? Ata bäri ýüzüne bir hyýalym-a, aý, ol-a 40 günden tutýa diýdi. Oňam ýüzüne bir hyýalym-a, ol 50 günden, ol aňyrsynda bir hyýalym-a, aý, ol-a 60 günden tutýa diýdi. Şo aňyrky hyýalyň tutan wagtynda, seň şu 900 kemeniň edil ýüzüňe baglap, men ata diýip duran jaýyna ýelpeşäp badalýa daýandy. Wah, Hoja bagban ölensoň bagyň gülleri solansoň hergiz Allah tutsun seň hyýalyňy diýýär. Ata habardar bolup dur, birden hyýalyny tutaga deňňene tüküdibermesin ýene diýdi. Bä, muň hyýal diýen zat näme-hal aýtdy, döwrek daşyna ýalt ýuwdy ediberdi. Şol wagtynda bir tüwereý bäş-alty sany ketgeni togalap alyp ötüberdi. Al, tutdy diýip, tutdy diýenden golundan şapbatdy, aldy ýöriberdi. Şol barşyna bagyň içine eltip, ak gül, gyzyl gül, gaýry nagyş güllerden desseläp-desseläp öňünde goýýar. Al, oglum, baglap bereň. Wah, ata, men-ä şu wagt düýp baglap biljek däl. Wah, oglum, ýene bir sowuk gürrüň tapdyň-ow sen. Ata, men ýaş oglan alym Senemjan bilen mekdepde bir okapdym men. Sähel zadyň üstünde-de melallaşapdym oň bilen. Şondan bäri ol meni görse durubiljek däldir, aý, ol menem ony bir görübilsem egbarjak däldirin. Ata, ady belli ýedewlerden ant içmeseň men baglabiljek däl diýdi. Aý oglum mahal geçip barýa şu wagt adyň taban öwläň aýdyberseň oglum. Şundan ýagdyr şu öwläleň adyny tutup anama gaýnaşdy ursun gyrsyn kessin çapsyn Agzyna näme gelse aýdyp barýada. Aý, ata bolýa şu beren antyň. Derrew 900 çemen baglar al, ala äkidiber diýip berdi. Bar oglum seniň maldan bar ol. Aý, ata bu gün ertir bir ýerden-ä uç berersiň sen diýip. Bu-da maldan bakma garşy gaýdyberdi. Indi habary kimden al, Senem jandan al. Senem jan Hoja bagban gelmedi, mahalyndan geçirdi. Hä, kempir bilen bir ýaňa gaçyp giden bolmasyn şu? Diýip, dergazap bolup, ak otagdan çykan mahalyna hol bagyň içinden esewan etse Hoja bagban ýetip gelýär-de, pat-pat. Senem jan Hoja bagbanyň boş gelmejegini bilýär. Şondan ýaňky gaharlary bir ýere zym-zyýat bolup, edil ýüzi-gözi ýazyň güni ýaly gülümjiräp, ýalpyldap, Gar kimin gaýkyjaklap, asta ýörüp, seýkin basyp, ýeriň gaýmagyny bozman gelşine, Hoja bagbanyň öňünden çykyp, egnindäki çemellije legenini kakyp aldy-da, egnine göterdi, aldy ýöriberdi. Aý, getir, getir, getir! Getir! Hoja bagban maňlaý garan kellerine dek gelmän eken, paşşaň diýip, Senemjan öňünden çykar. Çemenli legen bolar diýip, Ömür Allah kellesine gelmän eken muň. Şu ýerde göwnüne şeýtan gorkulasa, Wah, men bilmän ýören ekenim-ow men. Paşşaň diýip Senemjan maňa aşyk bolup ýören eken-ow. Hä, men bilmän ýören ekenim-ow. Kabyryna şu barýan ýerine-de dek giden-ak Senemjanyň biline, bykynyna, synasyna, haňysyna, alaý ennamyna yşk edip barýan ýaňky. Özüniň ýüregi bedene tutjak adamyň ýüregi ýaly hüp, hüp berýär bir gujak gahyr alaka. Aý, gel munça adamlaň ýanynda masgara bolup ýörmän, näme bolsa şu içeri girensoň otaň bolar-da. Senemjanyň söbügini basdy ýöriberdi. Şol gelşine Senemjan ak otaga girip, mütdekäň dar tarapyna geçip, çemenli legenem öňünde goýup, ekan-ýekan çermeleri eline alyp gözläp otyr. Hoja bagbanam algylsy ýaly dyzyny basdy oturyberdi munuň. Senemjan, men, men baglan çemenlerimi haladyňmy, Senemjan? Haladym ata, aňyrrak otursaň ata. O ýakynda-da. Haram bolsaň bir agzym bar şu depderiginde aýtsam, aýtsam diýip durun. Senem janyň göwnüne zat ýok, teňňe tylla zat diläbermykan diýen. Aýdardyň bolsa şu ýerde hoja bagban garakda duran ala gaýşy dutar eline alyp, hoja bowgan bir guluňdyr girgin bagbanyň boýuna diýip durun. Hojaý bagban bir guluňdy eý. Girgin bagbanyň goýnuna gelewi. Gelin eşigiň çykary, gurgun bagbanyň goýnuna. Egeýmini çykar ýataly, Janymyz jana gataly, Maksat-myrada ýeteli, Girgin baglanyň goýnuna. Girsem bagyňda gülümi, Sorsam lebiňde balyny, Bilezikli ak goluňy eý, Salgyn baglanyň goýnuna. Eý, bagban, guluňny ýat eýle, Duşman göwnüni mat eýle, Hoja bagbany şat eýle, Girgin bagbanyň goýnuna. Haraý leý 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 hä, Hahaý leý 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 leý. Heý, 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 heý. Eý, hoja Bowhany şat eýle, Girdim bagbanyň goýny, eýle, Girdim bagbanyň goýny. Hoja bagban bu sözüni tamam kyldy, aýt soňlap-soňlamanka, Senem jansyk tirdekden bärsini tutup duran dört goşma bilezik bilen ras Hoja bagbanyň agzynyň üstüne bir goýup goýberdi, Hoja bagban agzy-burnuny gara gan edip üç-dört gezek togralyp ýaňa düşdi. Munuň bilenem goýman badyna gelşine içine-de üç gezek çöwüp depdi. Hoja bagban mundan gaçyp gutulamala gutulmaýjagyny bilip näme etmejegini bilip, ylgady gafa garşy gafa-da ýetipmidi ýetmänmidi, Senem jan şol badyna ylgap barşyna Hoja bagbanyň ýagyrnysynda bir hökgüräge ýeri bardy. Şol gelşine ökjeli köwüş bilen muňa-da gelip bir depdi, Hoja bagban dutaryň dessesi ýaly dos-dogry bolsa çykdy-da durdy. Şol barşyna gül öküljek bolup goýlan bir şüdügär köje bardy. Gelaga-da symmydan gutaryp ýapynja ýatan ýaly güpbe ýatyberdi şu ýerde. Näme munuň bu gykylygyna, bu galmagalyna Bir ýerden Akjapa-da ýetip gelardy. Hä, Senem jan, bi garry adamy nebara urup horlaberdiň sen? Öläsen etjek, aý, ölse kör bolsun diýdi. Senem muň agzyndan çykyp duran kepleri eşideňok sen. Muň her bir aýdan kebine hä-ho berip dursaň her zat etjek aýtma aksakgal diýdi. Gel gelin men şu Garypjan ýaly ýaş, ýaş ýigitleri goýagada şu garry bidöwlet Hoja baba bilen ýetip durmaly boldum indi men diýdi. Baý-bo-ow, Senemjan senem bir ýaş oglanlyk edýän ekeniň-ow. Özi bir garran adam, çaşan adam näme diýer bar şuň zat diýdi. Häli birde ýarym gezek päl alyp, birde ýarym gezek soraganda, bolýar diýseňem Hudaý bilsin şu şu wagt oňarajak bolşuny diýdi. Sen hälem sylag goýber, muny näme sylaýyn. Men daşgulakdan eşidip ýörün. Bir kel ýetim oglan Hoja bagbankyda mal bakyp ýör diýip eşidýän, meger bolubilse Garypjandyr şol diýdi. Adyny üýtgedip, tüýsüni üýtgedip, Hawa, bir oňaýyny tawup, seň ýanyňa ýakynlaşjak bolup ýören oglandyr, häzir sylap goýber sen, şu näme çykýar, şuny ýalakdan çykýar diýdi. Bar ony çagyrt gel, Gülnahal peri meýdana çykyp gygyrdy, Hoja bagban! Seni Selimjan çagyrýa! Kellesini galdyryp, Ha, Selimjan haremhana haýalap ýörüp näme çekjek diýip höltüýüm muny şu ýere gelip öldüräýmeli diýip goşaň-goşaň edip ýene ýatýa. Aý, Gülnahal peri urdy haýbaty, Gel diýdim, gel diýdi weli näme hazanaklap ýerinden turdy gaýdyp, Git-ama diýip ýeňsesinden teläp goýdy. Aý, ozalam melallaşan adam özüňe belli. Gelip dur. Hoja bagban, Lepbeý Senemjan! Ileri ýüzüňi bak, çöküňe düş, aç etegiňi, ýum gözüňi diýdi. Wah, kelläňi alyp etegiňe asarýan ýerim şu boldy oglum. Ileri ýüzüne bakyp, çöküne düşüp, gaýym synynam ýazyp, Kellämiň kesilenini gözüm görmese bolaý diýip, gaýym gözünem ýumdy. Içinden bilenini-de alan sanap oturyberdi. Şol wagtynda Leýzan keniz diýen bir keniz bar eken, bir gysym bajak taşlady. Gyzym bajak many teň aýdylda. Süýji keniz bu-da bir gysym bajak taşlady. Gülnahal peri iki gysym bajak taşlady. Senemjan mübärek goly bilen üç gudum bajak taşlady, şagyrt etdi, ýalňyz gözüniň teýi bilen sanap görse, 360 bajak bolar eken. Häý, bular ýaly köp teňňe tyllany ömründe görmedik hoja bagban. Munça teňňä göz düşenden soň, munça pula göz düşensoň ýaňky iýen taýaklaram ýadyndan çykypdyr muň. Wah, men bilmän ýören ekenim-ow men. Senemjan maňa aşyk bolup yzymda ölüp ýören eken-ow. Ozaldan maňa bir gamçyleýni bar eken-aýt muň. Bu teňňelerem ýaňky aýdan gowy namama berip dur-ow muny. Wah, men ýaňy üçüni aýtsam bolmaýam ahyry. Magtym aga aýtdy, sen-ä bilmän durmuň, aýdan bolsaň aýdyberseň aýtdym. Şu ýerde Hoja bagban Senem janyň ýuka dodagyna baldan gabagyna işledi, bir gezek alkymynyň aşagyndan gözläp bäş gezek öne diýdi, gör bak näme diýerkä. Ine damyň aýdyp duran kefi diýdi, aý ozal özüň degjek däl diýdiň agar diýdi, bolýa onda. Gülnahar peri aýtdy, Hoja bagban, hä, seňkide bir kel ýetim oglan mal bakyp ýör diýip eşitdim, çynmy şo, çyn, ady kim, ady Gutlyjan, ertir senem jan baga seýle çykjak diýe, sen, sen şol oglany biziň hyzmatymyzda goýubilmezmiň şony? Baý şony men oňarýan-a şony. Bar onda saňa jogap. Aý, şeý diýerseň, ýaňky bir topar teňňe tyllanam alagada. Baryp Garypjan ogluny mal bakyp ýören ýerinden derrew ol işini taşlady agada arza ýazyp çykaryp alyp gaýdyberdi. Oglum ýaly ha gowusy bar diýip. Owa. Son getirişinen ha ýaz başyna zerli tahýa, egnine ak mitgel köýnek, gara balak, gara köwüş, hak birinden tirme guşak bilen çekdirip daňy ine, Garypjan bir ýalpyldap duran owadan oglan bolup duruberdi. Pa, pa. Ine oglum bar, baga seýle bar, Senemjan ýaryn garaşyp durandyr oglum. Sen şoňa hyzmatda durmasaň bolmaýar. Garypjanam mes bolup gaýdyberdi, şol gelşine bagyň içine girip, Senemjan ýanyna gelip gowşup mes bolup ýatyberdi. Näge şu ýerde ýaňky Hatyjanam bir aýdyp berer armansyz geçdi. Meni tüpeňle depene, Eýlediň duçar Hatyja, Eýlediň duçar Hatyja. Baýrynda toty gumrular, Yzynda jahyl zümreler, Goýnunda bir zat ýumrular, Alnamydyrlar Hatyja, Alnamydyrlar Hatyja. Ýatyr edim daň sesine, Oýganyp manjaň sesine, Gülki düşer ýeňsesine, Gülleri tar-tar Hatyja, Gülleri tar-tar Hatyja. Agzyna hurma ýaraşar, Biliňe tirme ýaraşar, Daşyňa ýörme ýaraşar, Taşlaryň şahaman Hatyja, Taşlaryň şaman Hatyja. O aşyk Seýide bu dertlere, Ýar geldi gadymky ýurtlara. Köneden galan dertlere, Heleýle derman eý, Erjan Hatyja geleý. Eý, sende bir zat bar welin.